Harasatyň adam ýetkileri Maryda azyndan 5 adam öldü. Lewapda we Maryda helak bolanlaryň jemy sany 35 adamdan aşdy. 27 aprelde Maryda gopany harasatda azyndan 5 adam öldü. Ondan köpem bolmagy mümkinlip Azatlyk radiosynyň goloýdy. Mary vilayatyna sapar eden Aşgabatly habarçysy 13-nji maýda habar berdi. Maryly habarçymyz Sakarçaga we Mary etraplaryna ýel turan wagty okuwdan öýlerini dolanyp barýan 7-nji 8-nji klas okuwçylaryň arasynda ýeliň güýjüne ýykylan elektrik sütünleriniň aşagyna galyp aradan çykan çağalaryň bolandygyny habar berýär. 3 hepde gowrak mundan ozon 27 aprelde Türkmenistanyň günnäger sewitlerine turan harasatyň netijeleri haýalanmasa günü geçdigiçe aýdynlaşýar. Şol gün Maryda hastahanalara döwük genjik bilen el aýagy döwlen hastalar köp bardy. Şol gün tiz kömek çağıran gaty köp boldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy atlandyrylmazlyk şertine habar berdi. Soňky ölüm sanlary bilen Lewap we Mary vilayatyna harasatda helak bolanlaryň jemy sany azyndan 35 adama ýetdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal Lewapda şol gün tebii helakçylygyň netijesinde 30 töwerek adamyň aradan çykanlygyny habar berdiler. Yerli habarçymyz Mary vilayatyna turan tufan we onuň netijeleri barada maglumat berýär. Vilayatyň ençeme etrawyna we şäherlerine 27 aprelde turan güýçlü ýel ençeme öýleri, mektepleri, ýollardaky elektrik sütünlerini köp gatly jaýlaryň balkonlaryny ýykyp uly ziýan ýetirdi. Ýollarda duran awtolawlaryň üstüne elektrik sütünleri ýykyldy. Käbir oba ýerlerinde adamlar ulaglaryny ýelden gorap olary naweslaryň aşagyna saldylar. Ýöne ulaglaryň üstüne şifer demir gaçyp awtolawlary zaýylady diýip habarçy aýtdy. Maryda ikindi ýara sagat 5 töwereklerine turan güýçlü ýel vilayatyň käbir mekteplerine ikinji smenada öýlen okuyan okuwçylaryň öýe dolanýan wagtlaryna gabat gelýär. Okuwçy çağalary mektepde saklamagy derek olary ýelden öňürti öýüňize gidinip mektepden ugradýarlar. Olaryň köpüsi ýel gelende ýolda galdylar. Käbirleri ýoluň ugrunaky dükanlara girip ýel geçýänçe garaşdylar diýip habarçymyz aýtdy. Ýöne gynansak da olaryň arasynda ýolda galyp aradan çykanlar boldy. Sakarçaga we Mary etraplaryna elektrik sütünleriniň aşagyna galyp 7-nji 8-nji klas okuwçylar aradan çykdy diýip ol aýtdy. Türkmen Nokot News neşri Mary şäheriniň 3-nji etrapçysynyň Magtumulu köçesiniň ugruny mektepden öýe dolanyp barýan 14 ýaşly okuwçy gyzyň Bägül Ýapunowanyň 27 aprel güni güýçlü ýelde üstüne ışıklandyrış sütüni gaçyp pazygaly ýagdaýda wepat bolandygyny habar berdi. Türkmen metbuaty harasat onuň netijeleri we adam pidalary barada maglumat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayatda harasatdan soňky dikeldiş işleriniň barşy barada habar berdi. Hökümet tarapyndan adamlara hiç ýyly kömek ýok diýseňem bolýar diýip bir ýaşyjy atlandyrylmazlyk şertine habarçymyza gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä egerde harasatdan ejir çeken maşgalada birden biri hökümeti degişli edaralarda işleýän bolsa, olara döwlet tarapyndan kömek berilmeýär. Olar öz aýlyklarynyň hasabyny bejeriş işlerini geçirmeli. İşlemeýän hojalyklara azyndan 10-15 şifr berýärler. Qaranlaryny öýelleri satyn almaly bolýarlar. Hökümetiň berýän 10-15 şifriniň agyr tebii betbaatçylyga duçar bolan adamlara näme derejede goltugy bolýanlygy nämelimliginde galýar. Bu günler bolsa bazarlarda şifr ýok. Hemme şifrlaryň Lewap vilayatyna ugradylýanlygy aýdylýar diýip habarçymyz aýtdy. Ol bayramaly etrawynyň şu nöçenli henizem elektrik togy bilen üpjün edilmeýänligini habar berdi. Türkmen häkimetleri harasat we onuň netijeleri barada dymyşlygy saklaýan mahaly ejir çekenlere berilýänligi aýdylýan basyrgy kömekleriniň resmi derejede tasdiklanmaýan wagty Azatlygyň habarçysy organ işgärleriniň ejir çeken maşgalalary aýlanyp olaryň ardy şikaýetleriniň ýokdugy barada dilhatalýanlyklaryny, halkyň hamaly bol elin durmuşda ýaşaýanlygy barada ila tarasyna söhbetdeşlik geçirýänliklerini habar berdi. Emma hakykatda adamlar ýejegini zordan tapýarlar diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmen häkimetleri harasaty we ejir çekenlere döwletiň himayatyny resmi derejede tasdiklamakdan geçen ziyan çekenler üçin ila tarasyna öz başda guramalaşdyrylýan ýardamlaryň öňüni baglap, raýat raýdaşlygyny basyp ýatyrýar.